Salowmaleýkim mähriban adamlar! Salam älik hormatly myhmanlar! Sarpaly Serdarymyz Beýik Saparmyrat Türkmenbaşyň Mukaddes Ruhnama kitabynda çuňňur pähim-paýhasa eýlenen ruhuňy galkyndyryjy şeýleräk dogaýy jümleler bar. Ýylgyrýan ýüzde nur bardyr. Allatagala ýylgyrýan ruhubelent adamlar maňa has ýakyndyr. Näme eçilsem, olara iki esse eçilesim gelip dur diýipdir. Gülki ýaza öwrülýändir gyş güni. Gülki her bir ýürekleriň joşguny. Gülki bilen başlansyn her günümiz. Belent ruhly, joşly bolsun göwnümiz. Gülküden ýadamaz ynsanyň durky. Gülküdir adamlaň ömrüniň görki. Hawa mähriban adamlar! Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimiziň ilkinji we ömürlik Prezidenti Beýik Saparmyrat Türkmenbaşyň Mukaddes Ruhnama kitabynda çuňňur pähim-parasadyna beslenen şa diwanlaryndan ruhlanan asuda ýurdumyzda baky bagtyýar durmuşda ýaşaýan agzybir döwürdeşlerimiziň ruhuny has-da galkyndyrmak maksady bilen Diýarymyzda birnäçe işler amala aşyrylýar. Ine, hut şu maksat bilen, Türkmenistanyň Beýik Saparmyrat Türkmenbaşy adyndaky Baş drama teatrynyň şu ajaýyp sahnasynda Diýarymyzyň wäşileriniň arasynda yglan edilen Şahandazlar atly bäsleşigiň jemini jemlemegi makul bildik. Gülşat, onda näme bäsleşigimize başlaberelimi? Hawa, kim bilen başlaýas? Hä. Görýän welin gaty howlukmajrak öýdýän. Gezek beräýelmi? Şeýdäýeli. Ýör onda. Garga irden bir peýnir tapýar bir bölek. Peýniri agzyna alyp o şahada otyr agajyň şahasynda. Aňyrdanam aç tilki gelýär eýtdirip. Görýär peýnire ymsynyp waý. Salam garga diýýär ony geplänak onuň öwüp başlaýar diýýär. Enaýyja boýnuň seniň ne gözeldir oýnuň seniň Ataň sesi eýledi, eneň sesi beýledi Hany seň bir owazyň diňläp göreýin Saýrasana bilbilim, bir owazyňdan ganaýyn-da Saýra bilbilim, saýra! diýýär ol Garga-da öwgä çydaman gak edýär, peýnir gaçýar, tilkem alyp gidýär. Şo häzirki zaman görnüşi. Aňyrdan tilki gelýär, görýär, şahada agzy peýnirli garga otyr. Tilkem eýläk-beýläk seredýär, ol görse agajyň bir bölek şahasy ýatyr diýýär. Ýaňky tilki şu şahany alyp, aýlap-aýlap gargadan zyňýar we pat degýär, garga aşak gaýdýar, peýnirem guma gaçýar. Tilkem peýniri gumuna kakyşdyryp alyp edip gidýär ol. Garga-da ýerinden turup diýýär, üstüni kakyşdyryp diýýär. Beh, ýaman gysgaldypdyrlar diýýär. Ahow, aňyrdan sazly zatly gelýänlerem bar ýaly, aýdym-sazlar gelýär-ä. Söýgi! Eý, hojam, bagyşla bir aýagyňy basaýdymmaý? Aýagymy basaňok, Aşyr. Köwşüme basdyň-ow, Aşyr. Bagyşla, hojam. Aşyr. Men bu köwşi kellämden gowy görýändirin dost. Bagyşla Sen bu köwşümi alsaň ertir meň ýigdäme basarsyň. Bagyşla hojam, basmajak boldum welin. Jotda doganjygym. Bu bu meň köwşümiň tarypyny bilenok öýdýän. Aýtsana Aşyr öwrüp. Tarypyny Bileňokmy? Aşyr, men bilen tirkeşip ýöreňe şükür et-ow sen. Şükür edýän, şükür edýän. Oglanlar maňa ýetibilenok sen bolsaň. Düşünýän, düşünýän. Doganjygym, şuň kalbyna girer ýaly, hemem tomaşaçylarymyzyň kalbyna girer ýaly güzürdetsene. Ýagşylygy ýatlamak däbin, bozmaryn hiç haçan köwşüm. Içinden kän aýakgabyň sendiň saýlap seçen köwşüm. Köwşüm! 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 Tekiz ýerde gezdiň gaýyp. Buza bassam ýykdyň taýyp. Ýagşylary dostuň saýyp, ýamanlardan gaçan köwşüm. Köwşüm! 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 Şally gün, wadaly gün, Duşuşanda aşyk göwün, Men sorýakam ýaryň lebin, Ýagşyň suwuny içen köwşüm. Köwşüm! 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 Tä bolýançaň tüýdüm-tüýdüm, Nirä gitsem seni geýdim. Dynç alyp burçda goýdum uzak ýoly söken köwşüm. Köwşüm! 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 Soňam, soňam bir gün saňa tarap Nazar salsam halym harap. Seniň bilen söweş gurap gemiripdir syçan köwşüm. Köwşüm! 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 Sag bol, ýagşy hyzmat etdiň. Geýen ýerime alyp gitdiň. Pikirlenip oda atdym, gyzart böwrün peçiň köwşüm. Köwşüm! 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 Muny gaty görme menden. Halas edýän agyr günden. Ýyrtyjy syçan belgundan gowy arany açan köwşüm. Köwşüm! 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 Eýesinden razy bolup, Syçan hana allow salyp, tüsse bilen göge galyp, jennet taýa uçan köwşüm. Köwşüm! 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 Ýok, ýok, köwşüm! Köwşüm! Bäri gel, bäri gel. Bärde how. Eý. Ertir ho akgaňlaryň eziz aýalynyň doglan güni. Tüweleme, tüweleme, tüweleme. Eý, şoňa näme sowgat aljagymy bilemok, how, bir kömek etsene Dürtjan. Sowgadyň alajy bolar-laý. Ha sen aýalyň doglan gününi aýt bakaly. Näme? Aýalyň doglan gününi aýt ahyry. 1900. Ýok, o däl-laý. Syçan ýylymy, bars ýylymy şony aýtsana. Tapawudy nä? Tapawudy aýallar doglan ýylyna çekýärmiş diýýärler-ow. Şu gylyk-häsiýetine görä sowgat almaly bordy. Bah! Aý meselem, syçan ýylmyş. Syçan ýyl doglan aýallara öýlenseň, Hä. şu getirenje zatlaryň öý goşlarynyň hemmesini zybyrda diýip ejesiniň öýüne daşap bolar gutarar. Aý, eý, ýylan ýyl ne? Eý, ýylan ýyl, Hudaý sakla, oň ady sowuk-a oň. Hä. Ýylan doglan aýallara öýlenseň, iň bärsi aýlygam getirersiň welin, daşyňdan bir aýlanyp, Hyş, aýlyk nirede diýer we baryny berersiň. Aý, şo ýylan ýyl doglan aýallar bilen ýaşasaň, ýorganyňam ýylamaz oň. Heý, dogrudanam aý, şi ýylan ýylam hopla-ýa. Aý, şi maýmyn ýyl-ä gowudyr-aý, şol-a gowy bolmaly. Maýmyn ýyl doglan aýallar öýlenseň gara. Ýylyny çekýär diýdim-ä. Eýläňe geçer. Beýläňe geçer. Aý şu käwagt depäňe-de çykar, bar erkiňi elden alar. Otur diýse oturaryn, tur diýse bolan-a bolmaýar. Bäý o-da. Aý sygyr ýyl-a gowudyr-a. Sygyr ýaltjak diýilýär, bir zat bolsa näme. Sygyr ýyl doglan aýallar öýlenseň, Şu getireniň iýer içer. Getireniň iýer içer. Şu garny çalarak doýsa, azajyk uklasa uklar. Uklamasa dat günü durşuna iňirdidir. Şu saňa sataşan günüme nälet. Şu saňa gelelim bäri bir garnym aç, beýleki garnym dok. Aý durşuna iňirdi bolýar. Heý, myşlap iýer ýatar diýýäň bu dogrudanam. Heý, şu hälem ýyllaryň içinde pil ýylynyň bolmadygy. Hudaý saklasyn, ola dogry aýdýaň, dogry. Heý, Şu özümiziňkä Hudaýa şükür gowja bolansoň özem towuk ýyly-da. Tüweleme. Eý towuk ýyllar nähili bolýar oguz? Towuk ýyly towuk diýen janawer bu ýedi hazynaň biri. Iýmini, suwuny ýetirseň ýumurtgajygy bolýar, jüýjeleri bolýar. Önüm öndürijiligi gowy bolýar. Öý-öý. Öý, biziňem-ä öýdäkiň hemme zadam-a ýetip dur. Şonda-da 20 ýyldan bäri ýaşaşyp gelýän iki, ikije sanjak çaga. Haý, haý, Äý, sen şoňa begen. Ha. Boýuň şu, zadyň şu iňňä sapaýmaly gaýtarga berlen ýaly boldy. Heý, şoňa begen-ä, guwan. Özüň haýsy ýylda doglan şol? Näme? Aý, biziňkä it ýyl doglan. It ýylda? Owa. Sen näme sowgat alarsyň al aýalyňa, it ýylda doglan bolsa? Men aýalyma zynjyr sowgat alaryn. Öý, daňyp goýjakmyň? Ýok-a, boýnuna altyn zynjyr aljak. Hä. Aý, gowusy bar-a, Uzak jan. Bi baýramçylykda aýal-gyzlaryň göwnüne degip durmalyň. Gyzlar gelse bizden ýaman görme, ikimiziňem ýylymyz doňuz bolasa agzymyza geleni otaryp durandyrys. Gowusy sowgadyň ugruna çykaly. Ýör, gitdik, gitdik. Yza, yza. Daň atyp barýar-a. Bu henizem gelenok. Seniň. Sen bir gel bakaly, edişime bir seret. Bu sagat näçe bolupdyr-a? Waý, bäş bolupdyr sagat. Näme bahana tapsam kamaý bu gün? Ähä. Oho. Ähä. Aýlanaýyn eý, boýlaryňdan. Ýöri. Aýlanaýyn eý, toýlaryňdan. Be, aýlanasyň gelýär-ä? Waý, näme aýlanman, hä? Waý, aýlan, aýlan. Aýlanaryn-a. Waý, aýlanyber, aýlanyber. Ha? Sen nirde bolduň? A? Nirde bolduň? O näme o? Bapbylarda boldum. Waý, Bapbylarda şu wagta çenli sen näme işlediň-ä? Küşt oýnadym. Küşt? Hawa. Waý-eý, heý sende bir çigit ýaljak ynsap barmy? Çigit ýaljak? Hawa. Çigit ýaljak bar, hawa, bar. Bar çigit ýaljak bolmasa bolmaz-a. Waý, heý, tekge. Ha? Men öten agşam, waý, sen diýip uklamadym ahyry. Çagajyklarymam uklamadylar. Menem şol siz diýip ýatmadyklardan-da. Sen nirde bolduň? Bapbylarda boldum. Bapbylarda näme işlediň? Aýtma küşt oýnadyk diý. Waý, şony meň bilen oýnaňda bolanokmy? Ahun! Ýeri! Seň bilen oýnasam bolýa. Ýeri! Ýöne oň bilen oýnasaň ýeman gyzykly, ýeman gyzykly. How, sagat bir ýagşy, iki ýagşy, üç, dört ýagşy. Bäşem ýagşy. Ýeri sen nirde bolduň? Nirde bolduň diýen men saňa. Nirde? Öýe çykyp ýaldygyň tapar be. Indi men özüm atyp öldüräýmesem bolar. Sagada seýrede. Sagada seýrede. Näme üçin sen para bereňok-aý? Sen näme üçin para bereňok? Ha? Sen näme üçin para bereňok? Aý, senem berip baraňak. Waý, meň gidýän ýerim goňşulaň öýi bolaýmasa meň gidýän ýerim ýog-a. Waý! Sen meni halys ýadatdyň. Bilýän ýadatdym men seni. Sen nirde bolduň? Bapbylarda boldum. Waý, bapbylarda näme işlediň-ä? Bapbyny oýnadyk. Näme? Näme? Küşt oýnadyk-eý. Al telefony. Hä? Telefony ber. Me? Häzir içime seret. Alo? Salam. Bul Bapbylaň öýümi? Hawa, hawa. Men Maýa-da. Hommyň aýaly. Hommyň aýaly? Hawa. Haýsy aýaly? Näme? Salowmaleýkim gelneje, saglyk-gullukmydyr? Salam, salam. Öten agşam meň adamym siziňkide boldumy? O, elbetde boldy, elbetde boldy. Ýeri. Ol häzirem bizde otyr. Ä? Ol häzirem bizde otyr diýen. Hany göç hany, göç. Sen Waý nirde boldum diýýäň? Ha? Sen nirde boldum diýýäň? Bapbylarda boldum. Waý! Waý, sen bapbylarda näme işlediň-ä? Bapbylardamy? Hawa. Küşt oýnadyk. Waý! Onda meň özümem şu meýdan Küşt! Bolýa. Men küşt bolsa bolaýar. Ýöne ak geçen gezekdäki ýaly söýgim goýanok, söýgim heläk edýär. Diýip ýene özüň baryp alyp gaýdarsyň meni. Köst diýýän. Köst. Kakaň bilen baryp alyp gaýdarsyň meni, kakaň bilen. Waý ba, türkmen halky şeýle şahandaz halk. Geliň men size Görogly begiň şahandazlygyndan bir parça gürrüň bereýin. Elkyssa haýyr-ýagşy habar kimden eş Çardag Çandybiliň soltany Görogly begden. Görogly beg Aşyk Aýdyň pire sopy bolup baranyny 360 sany sopyň hemmesi eşitdi. Baý biziň aramyza bir sopy gelipdir, özem ýaman daýawmyşyn, kelesaňrakmyşyn, gowy edip çaýyny ýetirseň biziň bir aýda çapjak ýannagymyzy ýekeje özi bir gün çapýamyşyn diýip gep edip otyrdylar. Görogly begem işikden Essalawmaleýkim diýip kelläni sokyp dur. Gep edip oturylan adam üstüňe gelse özüňe belli. Görogly beg soplaň ýanyna girip, Eý, soplar, menden kän gorkubermäň, menem siziň ýanyňyza gelen hop baýaky Röwşen sopy men. Sopy diýenden soň sopy sopydan gorkymy? Salowmaleýkim-de salowmaleýkim, salowmaleýkim-de salowmaleýkim, dym salamy köpeldiberdi bular. Arasynda men ýaly ejizräjik biri bardy, aýlanyp-aýlanyp gelip ýene salowmaleýkim diýip ýördi. Myhman sopy diýip töre geçirip oturtdylar. Bärsinden seredip, Baý-ba, şu daýawlygy şu sypaty bilen muňa sopy bolmak nämä gerek bolduka? Muň ozalky käri nämekä muň? Eý, inim, seň sopy bolanyň çynyňmy, çynym? Çynyň bolsa çökçüp otur, çökçüp. Görogly beg çökçüp oturanda-da kellesi dagy petige ýetip barýar. Inim, seň ozalky käriň nämedi? Aý, ýigitler, meň ozalky kärim-ä tebipçilikdi aýtmaň. Baý-ba, ozalky käriňem pes eken-ow seň. Oň nämesi pes oň? Şu daýawlygyň bilen, şu haýbatyň bilen, şu sypatyň bilen oň o ýerini sypalap, muň bu ýerini sypalap, ýara daňyp, şeýdip ýörmek seň ýaly daýaw adama gelşermi-aý? Häý, ýigitler, bilmediňiz-ow. Allatagallaň beren 1001 derdi bar. Birje derdine derman ýok. Galan hemme derdini dermany bilenjik berýär. Aý, inim, kelläm agyr diýip oturma, şu wagt sende nämäň dermany bar? Soplar semkän kelläni agyrtmaň. Şu wagt mende diňe hökgiň dermany bar. Soplaň içine gaýdanda hök köp bolýar diýip hökgiň dermanyny aldym diýdi. Hökgiň dermany diýen ýaşy togsana ýetiberen bir garry aksakgal çeträkde otyrdy. Baý-ba, Hökgüň dermany bar diýdim aýtby. Menem hökgümi şu bejerdip bilmezmikäm? Şo dermany alyp hökgüme çalaga-da, agşam köçeden dim-dik bolup ýöresem, kempiriň ýanyna baranda dos-dogry bolup barsam, pah, pah, pah. Aý, oglum, hökgüň dermany bar diýdiňmi-aý, oglum? Aý, şol-a bar-aý, şo ýaşuly. Menem bejermezmiň, oglum, diýdi. Sen daga ýap-ýasy daryn ýaşuly. Onda menem bejer oglum, mugtuna maýmyn oýnamaýa ýaşuly. Näme bermeli? Hök bolanyňa näçe ýyl boldy? Aý, 35 ýyl dagy boldy oglum, diýdi. 35 ýyl bolan bolsa, 35 teňňäňi sanaber. Kimsinden 35, 30, 25, 20, 15, 10, 5, 3, 2, 1 teňňä gelençä alyp, alany daşary çykaryp görse, 40 sopy dagy bolan eken. Içerdäkilere-de, Şu sopylar, men em edip otyrkam, biriňiz gapydan, aýnadan, o ýerden, bu ýerden jyklap seretseňiz, şolaň hökgüleri size geçýär, özem bejerip bolmaýan bolup geçýär diýdi. Beý diýenden soň hergiz seretjekmi? Daşary çykan sopylara-da, Sopylar, men em edip otyrkam, başyňyzy kybla goýup, gözüňizi ýumypjyk ýatýaňyz. Em edip duran wagtym, biriňiz goltugyňyzyň aşagyndan ýa aşagrak eňilip satanyňyzyň arasyndan görjek bolup seredasaňyz, hökgüňiz kyýamat ahyrda-da gowulaşmaýar diýdi. Beý diýenden soň sopy biçäreler hergiz seretjekmi? Hökgüsi gowulaşsa boljak ýumar ýaly ýer bolsa gaýym ýumup ýatyr hemmesi. Emma adam diýeniň hemmesi deň bolýamy? Uzyny bolýa, keltesi bolýa, semizi bolýa, arrygy bolýa. Uzyn bolsa aýagynda depip goýberýä keltesiniň aýagyndan çekýä. Semiziniň garnyň aşagyny gazýa arrygynyň garnyň aşagyna gum guýýa baryny tep-tekiz etdimiň. Öňküje getiren dereginem deňäk gördi aýlap-aýlap. Sopylar, men em eden wagtym bir aýda gutarýanym bar, ýarym aýda gutarýanym bar, on günde gutarýanym bar. Aý, şu derrewjik gutarýanam bar, haýsyny edeýin diýdi. Hälki kelte baýjak daýaw tomalak sopy orta arada çörek gäwşäp ýatan ýerinden, Aý, şoň derrew gutarýan ýatsana, derrew gutarýan diýdi. Görse, garry aksakgal baýakyja aksakgal iň çetde ýatyr-da. Görogly begiň ýüregi awady, nätdimi, deregiň kötük tarapy şo aksakgala degjek. Aksakgalyň aýagyndan çek goýberdi-de, Tomalak sopyňam aýagyna depip, Hany ikiňiz sroçny ýeriňizi çalşyň diýdi. Ikisiniň ýerlerini çalşdyryp, gaýtadan deregi alyp, Sopylar, men emedemde bir dogtor önim bar, iki dogtor önim bar, haýsyny edeýin diýdi. Bir död diýdi, bir död ýene bir gürpüldi peýda boldy, Waý bilimde, waý oňurgam, waý zigirrigimde, waý ýeňsäm, gutuldyk, gutuldyk diýe, arasynda ejizjeräkleri gutardyk, gutardyk diýip gygyrýarlar. Iki sany semiz sopyň arasynda bir arryk sopy galan eken. Aý, maňa degmedi diýip, ýekeje özi ylgap barýar, ýeke özüni aýlap bir saldy muna tep-tekiz edady. Görogludan jany ýanyp ýören sopy, kelte paýjak daýaw tomalak sopy bardy. Röwşen jan bäri gel inim. Ine geldim aga. Gelen bolsaň bizi görýemiň? Özümiz 360 sany sopy, her günde birimiz täret suw ýyladýas, her ýylda birimize gezek gelýär. Röwşen jan şu gün seň täret suw ýylatmaly gezegiň inim diýdi. Pah, pah. Äý, sopylar, onuň ýaly sogap iş bolsa, tap öz etjek işim obada diňe ýaşululaň täret suwuny ýyladyp bererdim. Arkaýyn ýatyberiň, özüm täret suwuny ýyladyp bererin diýdi. Äý, soplary ýatyryp, özem güpbini kelläň aşagyna goýup, urdy ukyny. Daňdanrak tisginip turdy, görse namaz wagty ýakynlap gelýär. Baý-ba! Derrew alamana atyrylýan 40 gulakly gazyny gulagyna gelençä suwdan dolduryp, aşagyna dadyp, ody beriberdi, gazan lagyrdak gaýnaberende, şo aýlanyp ýörşüne Aşyk Aýdyň piriň hüjresine girip, çep gapdala seretse, Garry adam sowuklasam zat etsem gerek bolýa diýip bazardan bir düzüm gyzyl burç getirip asyp goýan eken-dä. Pah, pah, maňa gerek derman bärde eken diýip düzümi bilen getirip gazanyň içine taşlady. Bulap, bulap, ýenjip, ýenjip, ýaňkyny gazandan aýryp, oduny aýryp, üstüne sowujak suw guýdy, ne bir boldy mylaýymja suw. Eý, sopylar, täze suwuňyz taýýar boldy, geliberiň diýdi. Emma ýaňky Kelte baýjak daýaw tomalak sopy derrew ýerinden turup, gözüni açalak-ýumalak edip ylgap gelip, gazana barmagyny sokup gördük, äý, daňdanyň ümüş-tamyşynda ýaňkyň reňkem bildirenak ne bir mylaýymja suw, pah-pah, öp, sopylar, şu Röwşen jan ýaly edip gowy edip, Röwşen jan ýaly edip bol edip täre suwladanyňyz ýok, şu wagta çenli bir iýne-gana ýuwnamzak, hezil edip bir ýuwnalyň diýip, kündükli-kündügini alyp, taňkaly-taňkalysyny alyp, hersi sülgüniň jüýjesi ýaly pytrak gitdi bir tarapa. Görogly begem tummagyň üstüne çykyp seredip otyr haçan bir tomaşa bolarka diýip. Kelte baýjak daýaw tomalak sopy hemişeki däp-dessury bilen täret kylmaga başlady. Ýaňy başlapmydy, başlamanmydy, aşagynda ot ýanýan ýaly bolup, gyzgyn kesew gelen ýalak bolup, Allajanlarym şamal özüň ýetir diýip böküp galdy ýerinden. Emma muny ýaly daýaw adam awunanda basyp ýatyryp bolmaýan eken-dä. Eýläk, beýläk ylgap ýör. Beýleki soplaňam awulary özüne ýetik. Kimsi tummagyň üstüne çykyp şemala tutup otyr. Kimsi ylgap baryp sowuk suwa basyp otyr. Aý garaz şo gün täretem galdy, namazam galdy. Hemme zadyň Röwşen sopudan ýetenini Aşyk Aýdyň pir bildi, bilse-de günäsini geçdi. Ine Keroglybegiň şular ýalak şahandazlyklaram bar. Hytaý bäsleşik geçirilýän ýerimikä şu ýeri? Edil şo ýeri şu ýer daýzajan. Ine şu ýerde duryp bäsleşibermeli arka. Wiý şeýlemi? Hawa. Edil bir bäsleşib-ä bilmen bon ýöne san bolup duraýaýyn-da. Aý san bolup dur, on bolup dur, men-ä gitdim. Bolýa. Giden ýoluňy garaýan, Men seni kimden soraýan. Agaý şu diýýän-ä, birhili ýaşlygym ýadyma düşüberýä derrew diýýän-ä. Derrew özümden gidip başlaýan. Şu gün degşilýän, gülşülýän gün bir, şu gün bir irden turamda bir ýagdaýym gowy ýaly gyz. Ana agşamara Düýn goňşymyň aýaly çykyp barýa. Şu goşa gumry ýaly bolup bile barýan, görýän bolyn adamym ýadyma düşýä dagy. Şu ýatlamaýyn diýýänem bolyn bolanok gyz. Sülgün çolpy çykyp barýa öýünden. Sypatynda kamaz basan konser kruşka ýaly edip. Ýanynadam adamsy gyz gatan gurbakga ýaly bolup. Ikisi bile gidip barýa, nirä barýaň diýýän, jygyllyga barýas. Swet bazara barýas, çyra bazara diýýä. Bolmanda şo adamsyny äkidip swet bazarda ýüzüni swet tutup göräýmese, gündiz-ä adamsynyň töweregine barar ýalak däl oň. Aga, menem bir dereksiz aýal-la gyz-a. Iliň äri bilen ne işiň bar diýsene. Ondan-a bir adamymy taryplaýyn-da gyz. Ozal menem ýaş wagtym gyz, surat ýalym, owadandym gyz. Edil şu mahalky wagtyma seretmäň siz. O mahal inim 60, bu ýerimem togsandy. Adamym işi gaýdanam meň gyzyl çyzylyma allanyp maňa öýlendi. Ana öýde bile dyzlaşyp oturyp çaý içerdik, o görgülem meni taryplardy gyz. Şu ezizim seň ýüzüňe ýöne seredip otursaňam isnikrs bilen çaý içen ýaly. Aga ýöne diýýän-ä, şo görgüli menden narza boldy-la gyz. Näme üçindir öýtýäň şo narza bolany? Bilmersiňizem. Ýok. Meni taryplaňok diýýä. Waý, waý-eý. Käşgä bir taryplar ýaly meňki ýaly dokuzyň düzüw pormyň bolsa diýsene. Aga ýüz diýseň-ä çeýnek gapak ýaly. Boý diýseňem kükürt çöp ýaly. Wah! Üstesine işigaýdanyň kellesinde ýekkeje gylam ýok duýsaň. Kämahallagyny tirkeşip toýa-poýa barýaň welin, kakaňmy diýip soraýarlar menden. Waý, ärden-ä ýandym-la gyz men tüssesiz Aga, men näme öz-özüm tüsseläp durun, hä? Şu degişilýän, gülüşilýän gül görgüliň adyny tutup bir aýdym aýdaýyn-da, ruhy şat bolar ýaly. Waý, waý-eý. Waý geregime sen töräm-ow, ýüregime sen töräm-ow, ýüregimiň üstündenem aýak ýalaňaç ýöräý-ow. Agaý, adyny torga mähetdel direlip geläýdi öýtýän-ä. Gulagyma eşdilýän bolaýmasyn goşy ýöne gorkana goşa görner diýip. Şu degişilýän gün-ä beýle bolmaly-dä welin. Ýok-la gyz, gulagyma eşdilýändir, meňňem huşum gidipdir. Käwagt, käwagt alyp gaçaýýa-da bu haýranam. Hany bir içim sogudyp bir aýdym aýdaýyn-da gyz. Geregime sen töräm-ow, ýüregime sen töräm-ow, ýüregimiň üstündenem Aýak ýalaňaç ýöräýow. Aga men öz-özüm gürläp durmy? Aga şu söýgi diýen zat gaty güýçli gyz. Ýöne meň derdime ýanan düşünýändirle gyz. Şu degişilýän gülüşilýän günem şu haýran ýadymdan çykanokda käwagt şu alyp gaçaýýa gyz şu meni. Giden ýoluňy garaýan men seni kimden soraýan giden Salowmaleýkim. Giden ýoluňy garaýan men seni. Haý potdyş. Hä? Gitdal. O däl-ow ol mamasy oň-ow. Heý näme? Hawa, gelen bärik. Dikdim. Haw. Şu taýlar geljek diýdimi? Ýekebagyň ýany diýipdir-dä. Ýekebagyň ýany bolsa şu taý bolýa-da. Äý, elimi goýbersene, jan Dikgi. El meňkä. Beýlemi? Dikgi jan. Haw. Üsti-başyňa bir gowja serede görgün-ow. Äý, näme uruşmalymaý? Ýok-ow. Hä? Uruşmaly däl. Hä? Dikgi jan. Haw. Gowja gürleşginiň-ow. Heý, tüweleme. Heý, Dikgim. Haw. Heý, düýnki öwreden zatlaryň ýadyňdamy? Alaý düýnki diýýäňä şu günki ýada düşýämaý? Eý sen meni ýüzügara edersiň how bolşuň nähili? Aý ýadyma düşmese men nädeýin aý bol. Ýer bolýa onda ýatladaýaryn. Aňyrdan gyz gelýä. Gelýämi? Dur dur entek how. Men mysal üçin diýýän-ä. Beýlemi? Gyz gelýä. Emaý bilen salam ber. Aýyrsanaý. Hä. Özi beräýsin-aý. Ýok. Oglan salam bermeli, sen bermeli how. How, men-ä salam bersemem bir zat diläp urarlaý walla. Ýok how. Zat dilemez how. Aý bol beräý. Onsoň gara, adyny sora. Gyzyňmy? Hawa. Ejem bilýär, ejemden soraýaryn. Ýok how, senem soramaly. Şeýlem bor. Adyny soradykmy? Ýok, soramzok. Ow, soradyk-a. Gyz gelenok entek. Mysal üçin geldi how. Mysal üçin geldi sor. Tüweleme dikgim. Onsoň gara. Heh. Özüň öw. Näme diýeýin? Aý, iki gat jaýymyz bar diý. Goýsana, bir gat-a. Aý, iki gat diý, how. Bar, bar. Onsoň Mersedes maşynym bar diý. Goý-ow. Dikgim. Haw. Gelýä. Waý, Batdyş. Hä? Sen gürleş, men öýlenäýin-le, hä? Ow. Men-ä gürleşmeli, senem öýlenmelimi? Onuň seňkide men gürleşeýin, sen öýlenäý-ow. Ow, men öýlenen-ä. Eýýäm öýlenip ýetişdiňmaý? Eý, dikgim, özüm bar-a, ýekeje özi gelýär-eý. Gowşa gürleşgin bolýa diý. Daşa bir gitme, Potdyş. Ýok, ýok, gorkma, men ýanyňda dur. Gerek bolsa çagyraý, bolýa diý. Wä diýdigim gelgin. Bolýa, wä diýseň gelerin, arkaýyn bolaý. Wä! Gitme desen-aý. How, dikgim, näme boldy? Gitme desen-aý, gorkýan. Bolýa, arkaýyn bol. Ebe. Geldimi? Eý, şu zat ne şu zat? Erbedem däl ekeni. Näme edeli? Süýşüreýin maňry. Elini gyjykla. Hä, hä. Indi. Gysaýyn. Ýeňsäni. Hä. Salam. Salam beriň. Hä. Salowmaleýkim daýza. Salam. Salam. Artyklaý gaýdybereli. A gyz, siz bärik näme üçin geldiňiz? Siz bärik näme üçin geldiňiz? Aý, meni ejem ugratdy. Waý, Menem ejem ugratdy. Ýa walla. Aý şu ejelerem gowaý derrew duşurýa. Şul oglan Şul oglan gaty ýeňil öýdýän. Şuny bir mazaly joýnaýyn-da. Aý oglan. Hä? Köwşüň täzejemi? Hawa, potdişiň aýasynyňky täze çaldy. Özümiňki. Özüňkimi? Hawa. Gutly bolsun. Taňryýalkasyn. Aý oglan. Bulam özüňkimi? Ýok goňşym özümiňki. Özüňkimi? Hawa. Gutly iş. Sag bol iş. A gyz. Näme? Seň adyň näme? Meň adymmy? Hawa. Şemka. Özüňki näme? Men ejesini aýdyp otyryn. Gyz. Seň öz adyň näme? Dikgiňaý men. Waý, şo dikgi diýilýänkä? Hawa. Aýdaňsoň meňzär. Dagy näme meňzäläý boldy. Gyz oglan. Hä? Sen nirede işleýäň-aý? Menmi? Hawa. Gumda. Gumda näme kär edýäň? Aý, guma baramsoň zagma bolmajagym-ä belli. Çopan bolýan. Sen çopan bolýaň? Hawa. Ýalan sözleme. Näme? Çopana meňzäňok-a. Näme gyz çopanyň maňlaýy sakar bolýamaý? Be, bizä çopan. Maňlaýy sakar bolmasa-da, çopanlar köp zat bilýär, senem bilýäň. Hawa, hemmesinem bilýän, kösenme, sarkyn bolaý. Bilýän. Aý oglan. Hä. Sen ondan goýunlaň nädip mäleýşinem bilýänsiň. Hawa, goýunlar mäleýär olar. Nädip mäleýär? Näme indi mäläp görkezeýin? Ýok-laý, goýnam. Goýun boljak ýaly how. Bolaý oglan. Ýok, ýöne ýalbaryp dursaň goç bolaýyn. Ine, goç, goç seni gör, goýny görüp mäleýär-de. Nätýär? Şeýtýär. Bö. Ýalan sözleme. Hä? Onuň-a geçi. A gyz, geçiň sesi şoň ýaly bolsa goçuňky nähili kany? Eý oglan. Hä? Sen ondan goýunlaňy. Hä? Gorkman nädip bir gözüň bakybilýäň? Toba diý gyz, gorkmanam bir goýun bakyp bolmaý. Hä? Itden bar emeň. Garagöz ýolbars, alaja böwser, böwçekler böwsmäne synanyşar, beýle. Goý! Çopanlaň üç sanyja iti bolýa. Sen näçe sanysyny sanadyň? A gyz, Meňkiň içinde köpelýän tütem bar. Şeýlemi? Hawa, olara dümekilen garpyz ýaly köpelip barýar olar. Näme etýäň onsoň? Aý, herini bir ketekde saklaýan, gije girmä çykýa menem zat diýemok. Aý, oglan, Hä? sen ondan goýunlaňy Hä? pyýada bakýaňmy? Ýüregi uçduň-a. Ýok, kasymsotly bakýan. Waý, pese! Be, näme-aý? Kasymsotdan bir goýun bakyp bolmy? Eşegim bar-a meň, kürreje eşegim, be. Eşek barmy? Gyz oglan, Hä? eşek bolaý. Ýok, eşeg-ä boljak ýa. Bolaý. Ýok-laý walla. Häzir eşek bolsam hem münjek diýip urarsyň dara. Ýok-laý. Diýmen. Ýa, ýa, öýüňize baraňsoň näme boldy diýseň bolaýyn ol. Şu taýda bir eşek bolýa. Eger çynym diýmen. Ýok, jan ogul münmesene, öýüňe diýmesene. Onda bar-a. Hä. Şo goýunlaňdan. Hä. Maňa-da berersiň-ä. Aýtýana ýüz berseň bir zat dilär diýdimä. A gyz, meň bary-ýogy 900 sanjak goýnum bar, baransoň bileje bakaýarys ony. Sen meni alyp çopan etjek bolýaň-da, hä? Ýok, men seni alyp baş çopan etjek. Neme, münersiň eşegiň sidenlisine. Hawa. Akyw, dikki, aýla, girenliginiň öň beýläk gitdiler, aýla diýip oturmaly, hawa. Şeýdip oturmaly. Hawa, eşekden düşürilýän ýere has hem edil. Hä. Şuň ýaly taýak alýaň, gerşine bolýar olam gapdalyna düşürýär. Waý, şol ýaly hezilmi? Hawa. Gowudygyny. Gyz oglan. Hä. Aý oglan. Näme-laý walla? Aýtman tanýan-a. Menem diňlemäni tanýan-la. Birden men saňa baraýsam. Eý-waý! Gyz oglan. Aýyrsana-aý menden. Dikgi! Baraý güm bolsana-aý. Gyz oglan. Ýüzüňi ugratýanyň öýdýän. Diňlemeseň gider. Aý, diňleýän, diňläp durun-a häzir. Birden men saňa baraýsam. Ýaman hezil bolar geläýseň. Şonda maňa bir oglan lak atsa, şoňa näme çäre görersiň? Eý-waý, saňamy? Hawa. Bir oglan lak atsa? Hawa. Sag bolaý, taňryýalkasyn lak ataýypsyň-aý. Näme döreýtýäň? Güýjüň ýetse depersiň, ýogsam gelen ýeriňe jyrarsyň-da. Ýaňy hotaýda bir oglan lak atdy maňa. O nähili oglan aýol? Tanamok, çişik oglan. Aý, hor bolanda görübiljek zadymyz ýokmy? Eý, neme? Potdiş bolaýmasyn ol? Tanamok. Häzir garaş. Aý, potdiş! Dikgin, nätdiň, gürleşdiňmi? Şumy? Edil özi. Sen aňryňa bak, men uramda gorkunjyraýan, gorkaýma. Bolýa. Bar gaýdawun gaýrat edewin, ýa, bu diş. Ýa, bu diş. Diş. Haý, haý, neresse, burny döwdüm öýdýän, häl gitdi. Gitdimi? Hawa. Wah-eý, eljagazyňam agyrdaýdyňmy? Degmedik zat nirden agyrsyn-aý? Hä? Wiý, neme, owa, agyrtdym. Şeýlemi? Hawa. Bar onda senem şoň yzyndan galma. Aý, bar, galma diýseň. Gal, men oň yzyndan gitjek däl, seň yzyňdan gitjek. Gülkiniň gadyryny bileýin diýseň. Gepläp bilmän lal bolan dillerden soraň. Aýalyňyzyň, keýwanyňyzyň gadyryny bileýin diýseň. Ýaşy ellä ýeten dullardan soraň. Siziň üçin atalar sözi. Akylyň gözi. Şo jümläň dogry ýüzüni men ýerine ýetirýän. Et çepbekeý çöwrügini men ýerine ýetirýän. Başladyk onda. Başlaly. Ir turan işinden dynar. Gaty süren maşynyndan. Yhlassyz ýapyşsaň işiňe. Depik goýbärler döşüňe. Myhman ataňdan uly. Eger köp bolsa puly. Myhmanyňky üç gün. Üç günem iýip-içgin, soň goňşusynyňka göçgün. Är garrasa erki gider, aýal garrasa görki gider. Är garrasa erki gider, aýalyny taşlap parka gider. Är garrasa gorkak bolar. Aýal garrasa erkek bolar. Enesini gör-de gyzyny al. Kakasyny gör-de jibini al. Sen-ä meni haýran etdiň-ow. Senem meni weýran etdiň. Seň bilen nirde duşup bileris? Gülki meýdançasynda duşarys. Onda näme? Hä. Ýeňilen bolsaň, ötäg. Ötäg. Haý bolar, şeýle-de boldy-da. Oýunçy ýeňlenini bilse ýagşy diýýär. Hany ýene kim bar, how? Gel sen bolsaň, gel. Hä, Çaryjan senmi? Hä. Hä, oňatmy? Hawa, Sen, geldim. sen meň bilen näme ýaryşjak? Seň bilen bar-a. Hä. Seň bilen. Hä, hä. Seň bilen men goşguda ýaryşjak. Bolýa. Goşguda bol. Bize-de barmak nobat. Agam, agam. Nobat beräýiň ony. Bar, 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 otak geçsene, bar, geçsene. Bärde. Öz gezegini çykardyň-da. Nobatmy, nobat, hemme zat nobat. Men çagyrsalar Eý, maýdajyk. Jikgerme. Agam. Durjak şu taýda. Agam, dursaň onda agyrrakda dur, özem bize bize bara Size päsgel beremok. Päsgel bermän. Aýdyberiň siz näme. Men oň üçin Başla. Başla. Men gysylyp duram. Uý, näme diýýän? Türkmen aga ilki sylag hormat salamdan başlaýar. Şoň üçin soraşaýaly. Soraşaly. Bolaňyzokmy? Soraýyň. Soraň adamlar sizem, soraýyň. Soraýyň. Soraň. Aý, menem sorasam bolýarmy? Uý, senem sora. Sora, sora. 250 müň manat giden gitdi bersene. Aý. Agam sen gowy soramasana. Ony näme söraýda soraý. Şu ýerde duruber, päsgel berme. Soraşmak näme gerek, başlaberiň däre wagt alyp durduň. Adamlar. Okamala bizem. Men bir gyza aşyk boldum. Görseňiz kaddy-kamatyna maýyl bolarsyňyz. Göräýmäň ow adamlar. Gaçyp sypsaňyz kaýyl bolarsyňyz. Aý agam, beýik Bolýa, bolýa, oka, oka. Bolýa, oka, oka. Ýene soň agam. Hä. Bi söwdajyk edip ýörmi ýeňňem Ogulsapar? Özem görenok oň aýda bir sapar. Ýene onsoň, öýlendiňmi? O diýýän Saryjaňa. Aý ýok, däl-laý ol. Wiý, a näme däl bolup? Eý, owadan-a. Onsoňam birkemsiz gözel bolmaz diýipdirler. Kem-käs ýerini ýylmap goýbärler. O, bir dul ejesem bar-a. Aý, onam bir sallaha ýelmäp goýbärler. Äý, ýet duraý. Ömrümde söýüp gördüm bir gyzy. Hä, berekella. Olam bagyşlady tükenmez derdi. Näme? O gyz başga birine bardymy? Özüne bardy-da işini gördi. Içensoň kellesi göçübermesi bar. Käte-käte haýbatam atybermesi bar. Ýöne welin aýalyny göräýse. Saman kepbä girip ýatybermesi bar diýäýsene. O ýanlary ýok, bu ýanlary ýok. Olaryň belli bir hyýallary ýok. Aýallar näme üçin uzak ýaşaýar? Sebäbi aýallaň aýallary ýok. Äý. Sen şu tabşyrarlar şuňa. Aý, nobat saňa ber. Gaçyp irdiňiz. Nobat bermejek bolup. Dogry daraý näme. Irräk salnan dört gat jaýda ýaşaýanlar bilýändirler. Gatyrak gürleseň, gatyrak üsgürseň ýa-da telewizor gatyrak açsaň, gapdaldaky goňşular Ýuwaşlaý, höý! ýa-da diwar urýandyrlar. Şoň galdy, biri giçden soň telewizor görmän gowy bolýan eken-dä. Aýaly çagalar ýatansoň ýuwaşlykly telewizoryň sesinem ýuwaşaldyp diýýä. Aý, şeýtdibräk oturan gün. Bu ýandaky goňşusam diýýä, giç gelýä, özem içgileräk gelýän bolmaly, günüň güni diýýä. Aňyrdan gelýä aýdym aýdyp diýýä, gelende-de gapyny şakyr açyp, köwşünem pat! Pat! Diwara depip zyňýan eken-dä. Onuň bu goňşusam bir gün çydapdyr, iki gün çydapdyr, ahyry baryp, üçünji gün baryp goňşusyna, Goňşy, beýtmesene-how, özüň-ä giç gelýäň, gijäň ýarynda gelýäň, adamlaň ukusyny bimaza edýäň. Men öýde telewizor göremde-de sesini ýuwaşaldyp görýän, beýtmesene diýipdir. Gon, goňşy bagyşla, bagyşla, bilmän, indikide beýtmen, bolýa, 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 bagyşla diýip diýýär. Bolýa, boýun aldy diýýär. Aý, ýene bir-iki üç gün geçdi, gon, könendik diýýär, ýene geldi diýýär aňyrdan, aýdym aýdyp, toýdan gelýär diýýär. Hä, diýip diýýär, gapysam ýene şakyrdadyp, Birinji gap düňk boldy diýýär. Birdenem ýadyna düşüp diýýär, ikinji köwşüni ýuwaşlyk bilen çykaryp goýdy diýýär. Ýerine geçip ýatdy diýýär. Üç sagatdan soň diýýär, gapysy kakylýar diýýär. Dük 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 dük. Bu nämekana diýip gijäň içinde gapysyny açýar, ol o goňşusy gelýärmiş-de. Eý, näme boldy diýipdi ol. Eý, ikinji taýyn haçan zyňjak garaşyp öldüm-ow diýýär diýýär. Sag boluň. Aý, tüweleme, sizem geljek gel diýip gelipsiňiz-ä. Aý, gelin-gyzlar tüweleme dolduryp otyrsyňyz weli. Sagja boluň, siziň barlygyňyza şükür. Siz bolmadyk bolsaňyz dagy biz näderdik-ä? Şuňara Magtymguly atamyz aýdypdyr, Dünýä ýüzi meňzär duzsuz tagama, söz içinde gelin-gyzy bolmasa diýýär. Sebäbi şu öýde zenan maşgala bolmasa, gaty kyn bolýar. Bir gezek synagdan geçendir bi. Ine bir gün öýdäki Her baýramçylyk gelende atasy öýüne gitmek däbi bar-da, aýallaň. Onsoň şonda öýli atasy öýüne gitdi. Ana, birje gün gidende öýdäki çagalar bilen meň bolanymy puşman etdirdi-ow çagalar, doglanyňy. Ine, şonda bir goşgy ýazdym. Öýde aýal bolmasa diýip goşgyň ady. Bir gün gitdi öýüne Täze ýyl baýramyna. Garatdyrdy ýoluna, ýok, garatdyrjak ýoluna. Öýde aýal bolmasa. Bir öwrenseň kyn bolýa. Bar işler saňa galýa. Erkek diňe san bolýa, öýde aýal bolmasa. Bir maňlaýy şor borsuň, süýt gatyga zar borsuň, itden beter hor borsuň, öýde aýal bolmasa. Şadurdam geler şo gün, Handurdam geler şo gün, myhmandan dolar öýüň, öýde aýal bolmasa. Gün batsa halyň harap, ogluň dur palaw sorap. Palawa kerçge dograp, bişirsiň, aýal bolmasa. O käşirem saldym süýtlaşa, iýäý gyzym, jan äşe. Nädip bişireýin-ow, kaşa öýde ejeň bolmasa. Näme? Iýjek salýonmy? Şo bolmanda ölýäňmi? Göräýt bilen bolýanyny öýde aýal bolmasa. Eý, bu biri dur ýakalap, gelip beýniň çokalap. Garşa nirde-ow şokolad, öýde ejeň bolmasa. Eý, ine ertir ejeň gel, onsoň şokoladam bor. Deliretjek-aý bular, öýde aýal bolmasa. Näme? Çaga diýeniň oýnasa, baryň-ýoguň bilmese, how, etimden ýasaýmy kolbasa, öýde ejeň bolmasa. Bolsa menem berýän-ä beýdip eňräp durmaň-a. Sallahlygam bir ýana öýde aýal bolmasa. Çagaň iň-iň goýanok, wah, myňkam dogry, doýanok. Nahar bişirebilemok, öýde aýal bolmasa. Dadyňa ýetjek towukdyr, hälem şular gurlap dur. Iýeniň ýumurtga bolup dur, öýde aýal bolmasa. Gije sowuk gagşatjak, üç ýorgan ýap üşetjek, oňurgaň kime ýumşatjak, öýde aýal bolmasa. Ýok, ýok, sygryňam doýdumy, molap ýetir hüwdüňi. Kim sagsyn seň süýdüňi öýde zenan bolmasa. Şu gezip ýörsüň güň ýaly. Şu bir witaminiň kem ýaly. Bilemok meňkä şoň ýaly öýde aýal bolmasa. Şu şu bar küýüň aýal bolýar. Kellä müň hyýal gelýär. Şeýtan azdyrjak bolýa öýde aýal bolmasa. Garaz gepiň hullasy, ýok çaýyňam mazasy. Allaň beren jezasy, öýde aýal bolmasa. Siz näzikleň näzigi, siz uzuklaň uzugy, Ýok dünýäňem gyzygy, öýde aýal bolmasa. Bagt dileýän Alladan, bagtly etsin Ýaradan, Biz siziň bile adam, nokat goýar Azadam öýde Zenan bolmasa. Aýu, kakasy! Aýu, kakasy diýýän, men öýdedirin. Hä? Men öýdedirin diýýän. Öýde diýen dilleriňe döneýin. Aý, aý. Toý edenler-ä düýn-öňňün eýýäm boljagy bolup başlady bulaň. Oho! Oho! Myrat! Döwlet! Myrat! Döwlet! Ýa özüň aý! Aý, haý! Döwlet! Baý! Ba! Gowulaşypsyň-aý. Aý, öýräm ýörüpsiň-aý. Aý, näme? Gowy ýagdaýlar. Şükür. Eý, ýaňkynyň toýunda bar-a. Kim gördüm diý? Kimi? Anna. Ol Anna. Burunmy? Hawa, Anna burunlaý. Aý, nätdiň? Anna burun bar-a. Hawa. Şony gördüm. Näme boldy diýsene, bazardan gelýärdim. Elimem ýükli. Aha. Gelýärdim, o gelip Mersedes öňümde durdy. Menem tanam, hawa. Ondanam biri çykdy. Kostum jalbarly, äýnekli, tanamadym how. Äýnegini aýyrdy ony kimdir öýdýäň? Kim? Anna burun how. Ýaňkylaň garyndaşy. Hawa, gözlemen ondan elinden tutup gördüm. Özi günüme goýman öýüne alyp gitdi. Menem ýör diýdim. Howlusyna bardyk bolmara, durşuna mermer. Öýüne girdik. Öýem iki gat, iki gat. Haly diýersiňmi, telewizor diýersiňmi, garnitur diýersiňmi. Anna. Hawa, how, hemme zat bar. Annalaý, öz Annamyz bar-a. Onsoň men Annadan soradym. Anna diýdim, bu giden baýlygy edinmek üçin puly nirden alýaň diýdim. Olam sandykdan alýan diýýär. Sandyga kim goýýar diýdim. Sandyga-da aýalym goýýar diýýär. Aýalyň nirden alýar diýsem, aýalymam menden alýar diýýär. A sen nirden alýaň diýsem, sandykdan alýan diýýär, sandykdan. Düşünmediň öýdýän. Myratjan, men Annadan soradym. Anna, bu giden baýlygy edinmek üçin puly nirden alýaň diýdim. Olam sandykdan alýan diýýär. Sandyga kim goýýar diýsem, sandyga-da aýalym goýýar diýýär. Aýalyň nirden alýar diýsem, menden alýar diýýär. A sen nirden alýaň diýsem, sandykdan alýan diýýär, sandykdan. Sandykdan. Myrat jan, men Annadan soradym. Anna jan, bu giden baýlygy edinmek üçin puly nirden alýaň diýdim. Olam sandykdan alýan diýýär. A sandyga kim goýýar diýsem, aýalym goýýar diýýär. Aýalyň nirden alýar diýsem, aýalymam menden alýar diýýär. A sen nirden alýaň diýsem, sandykdan alýan diýýär. Sandykdan. A pul nirden alýa? Aýtdym-a how, pul sandykda. Sandyga-da aýaly goýýa. Aýalam ärinden alýa. Ärem sandykdan alýa. Şu sandyga biri goýýandyr-a. Sandyga aýaly goýýa. Aýaly nirden alýa? Aýaly ärinden alýa. Är nirden alýa? Är sandykdan alýa, sandyga-da aýaly goýýa, aýalam ärinden alýa. Ärem sandykdan alýa, sandyga-da aýaly goýýa. Pul, pul, pul nirde, pul? Pul sandykda how, sandykda. Şu sandyga biri goýýandyr-a. Sandyga aýaly goýýar-ow, aýaly. Aýaly nirden alýa? Aýaly ärinden alýa. Är nirden alýa? Är sandykdan alýa, sandykdan. Şu sandyga kim goýýa? Sandyga aýaly goýýa. Aýaly nirden alýa? Aýaly ärinden alýa, ärinden. Äri? Äri. Äri? Äri. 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 Şu sandyga biri goýýandyr-a. Oho, Myrat jan, sandyga aýaly goýýa. Aýaly ärinden alýa. Ärem sandykdan alýa, sandyga-da aýaly goýýa. Aýalam ärinden alýa. Ärem sandykdan alýa. Hä! Ana, ana, ana! Şu sandyga kim goýýa? Myrat jan, Men goýýan, men. Aý, sen nirden alýaň? Aýalymdan alýan. Sen öýlenmediň-ä, Döwlet. Öýlendim. Haçan maňa aýtman? Myrat, bulaň-a özleri gowy alyp barýa. Alyp baryjylar geregem däl ekeni. Gerek bolmasa men anda gitdim. Nirä? Häzir görersiň, o gyrajykda otur-da seret. Bolýa, seredäýen. Motorym diýeni Hey, getiň ana oglanlar. Erkinjan! Oo, tyrraga! Salam aleyküm. Waleýkim essalam. Gowmy? Eýgilikmi? Şükür. Täze motor neneň görýäň? Öňkiň dälmi? Ýola täze. Honda. Hä? Honda. Honda? Hawa, üstüne mindiň bes. Münip ýöne düşäýmeli barjak ýeriň özem eltýär. Münip düşseň boldy barýaň a? Ba. Beh, Etdiler. Neme, Çerkez jan inim. Nirä? Men o ýeke tuta pylçasana. Ha! Aňryk. Beýläkmi? Gaýra. Arkaýyn bol tyrra. Seret tyrraga şuňa. Hany. Hop! Gördüňmi? Tüweleme gutly bolsun inim. Hawa, wiý neme? O kelläňdäkini aýyrmaly bolýa. Näme üçin? Ýoluň düzgüni bar tyrraga. Ine şujagaz geýip oturýaň. Ýok, meň munym gowy agaýtym. Ýok, bilýän, ol ýolda onuň saklarlar-da. Şeýlemi? Sen şonyň aýyr-da muny geý. Ony aýraýynmy? Aýyr ony. Hawa, şo taýjykda goýaý. Hany, boldumy? Min tyrraga, min. Hä, ýöne münäýmeli, hä? Hawa, münäýmeli ýöne. Aý, tüweleme, gowy zaýadan edilipsiň-ow sen. Min tyrraga. Ana boldy. Tyrraga. Nätdi? Eljagazyňy şeý diýip çyk goýber. Näme üçin? Şeýt. Gördüňmi Tyrraga? Ana. Geldikmi? Gelib-ä gelemzok, gün ýatdy. O näme üçin ýatdy? Bilmedim aý Tyrra, bu nämesindenkän eýwalla. Hä, duran men depip göreýin. Aý, ýa, eýwalla. A depip gören inim. Aý, ýok, bolanok inim şuny. Men düşäýin bolmasa. Ýok, ýok, düşme Tyrra, arkaýyn ot. O! Hä? Ýangyjy gutarandyr. Ýa, barly da onda. Şeýdeli Tyrra. Ýangyjy gutarandyr, maň. Çerkezjan. Hä? O taýdan barlamaly däl-ä. O nirden? Aşagyndan barlanýança ýeri bar ýörite. Hä, şeý diýdi, aýt bilem. Oňa bilýän. Öwrenje-dä Tyrra. Şu taýyn. O! Barmy? Bu ýerden nä, o çüwdürip dur-a. Barmy? Bu nämeden kän ol? Wiý, kantagyndan. Ýok-laý, tyrra, üstündäki telden bolmasa kantakdan däl. Onda men düşäýin inim. Otur. Muny depmeli. Ýaňy depdiň-ä? Ýok, başga ýerinden. Gymyldaman otur. Oo, seresap bol inim. Seresap bol, goňşy. Atamyň atasynyň jan ýatjak doganynyň goňşusynyň jigisinden galan jan uranym gaýrat et ot al. Aý bolana kow inim şuny. Odalanak şu. Al aýtdyr aga. Diliň siňňilli ýaly aýt walla. Näme boldy? Düşmeseň-ä bolanok. Aýtdym-a düşäýin hälden. Iteklemeli. Iteklemeli? Ýok, ýöne ýapyşsaňam bolýar arym-yrym ýom ýom. Aý inim. Bir ýapyş. Ýaňa üfläň dodalyp dur diýdim. Ýapyş ýapyşdyr aga şu jaýdan ýapyş bir itekläli gaýrat et. Aý inim nädýäň? Anamda gitdik onda. Hany. Oh, ot aljaga, aý öçdi. Oh. Hany Tyrra aga. Oh. Oh. Ot aldy. Oh. Oh. Odaldy, odaldy. Sakla inim, sakla. Min, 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 min. Bol, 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 basymrak. Gitdi. Gitdi. Gitdimi? Gitdi. Aý. Ýa. Hezil eken-aý, inim. Tyrra! Ho! Ýogsa-da bazardan gelýäňmi? Hä? Bazardan gelýäňmi? Ýok, baý, bazardan gelýän. Hä, men näbilen bazardan gelýändigiňi aýdypdyryn. Hawa. Ohow, eliňi aýyr! Hä? Eliňi aýyr! Ýok, elimi aýyrsam ýykylaryn-da. Aşagrakdan ýapyşsa, ýokarrak! Neme? Tyrraga! How! Saz diňlejekmi? Goýberäý, sazmy? Hawa. Goýber! Oh. Aý, rol tut, roly öçür gerek däl, ha. Bulaşdyrýar. Ohow! Aý, ýogsa biri gelýär. Hany? Aý! Aý, çygar almy? Öňe berdi öňe. Kimiň ogly aýal? Aý, men näbileýin. Aý, gelmançy. Mä, bizden soň öýlenip ýörenem bar-ow. Hawa-la. Aý, tüweleme. Tyrraga. Hä. Gonamçylykçyk okap goýber. Hä. Okap goýber. Hä. Ýol polis. Hä. Seresap bol inim. Ohow! Haly taýaklylar bar, seresap bol. Haly taýaklylar bar. Altmyşdan sürmeli uç taýda. Gaty sürýärdi tak. Aý, men. Ýoldan sür, nirden ýanlykdan sürüp barýaň aý walla. Taýyn bol, 120 geçeri dert. Taýyn bol, 5, 4, 3, 2, 1. Öňüme gelen. Raga berkiräk ýapyş. Bol zamanyň oglam. Geçen gezek şu taýda düýp gitdi şol soň jaňky Kim? Amanyň ogly berkiräk ýapyş. Ho, şu soňky döw görnen ak diýen inim. Hawa. Ony men unutap geçeýin inim. Bol bolma tyrraga. Oh. Näme boldy? Sakla motor sakla inim. Motor sakladyň ýatýa gaýrat et ýene 5 kilometr galdy. Çydamak motor sakla inim. Ow, derläýşiň ewele tyrraga. Men bir bäşe geçip seni şemallady. Çerkezjan. Ala inim tütüdip basýaň, näme ýag kowalaýaň? Bir derleýän derleýän şemalladaýyn diýdim. Aý ýetenim. Näçeden sürdüň aý? Segsenden nan basdym öýdýän. Aý Çerkezjan. Beýdip bara segsenden ylgatjagyňy bilsem bara. Pyýada gaýtjak a, altmyşdan sürüp ýoşluk bilen. Otur tyrraga. Ýa sag bol köp oturdyk. Kelläňdäkini bärik al a tyrraga. Seňkimi be? Aý özüňki ana syrkynda al ony. Aý. Al. Papagyňam nesip etsin, telpegiňem özüňe. Aý inim. Gören ýaňda maskara edip ýörsüň. Sen men başyma epinmä düşseň. Gel jürlek alan jürlek. Gel jürlek bu çagajyklaryňyzy begendireýin diýdim baýramçylyk gününe. Guwandyraýyn diýseňiz bir jürlejik satýan. Bahasam elýeterli. Geliň adamlar jürlek alsaňyz. Geliň jürlek. Geliň jürlejik alyň, her hili jürlek, sesli jürlekler bar. Gel jürlek alanlar. Ýaşuly. Jürlek satýan jürlek. Men saňa diýýän. Kime? Bir düşünmeýär ekeniň-aý sen diýýän. Näme boldy? Näme bolar? E, jürlek satýan-da. Jürledýärmiň? Hawa. Gel jürlege gel jürlege. Hany başga ýerde sat. Gitmelen guraý. Näme üçin başga ýerde? Satybermelidir-de, nirde geçse şonda sataryn-a men. Aňyrda sat tow ýaşuly. Satjak ýa nirde sat? Be. Aňyrda sat. Satjak üç taýda satjak men. Aňyrda sat tow. Nirde geçse şonda sataryn-a, be. Şu taý meň ýerim. A näme eşek satyp ýer aldyňmaý sen? Be. Ýaşuly. Hä. Geçen ýylyň hasylyna mugt berdirdiň. O nähili mugt berdi? Ähli gawuny. Indikiň näme boldy? Haý, bu jürlekler ýöne-möne jürlek däl-ow. Şu taýdan aýyr. Bar hol ýoluň aňyrsynda sat. Bar, bar. Diňle, bu jürlekler ýöne-möne jürlek, bu jürlek syrly jürlek, bu jürlekler jadyly jürlek. Ine, şu jürlegi çalsaň, jürlek hoňa bakdyryp çalsaň, a hol oturanyň gyz jigisi bolýar. Hum. Ana, hol oturana bakyp çalsam, Ol oturanyň oglan jigisi bolýa. Hä! Gel jürlege, gel jürlege. Hä! Öýdäkini 18 ýaşa getirýänim maňa. Hä, ine şoňa gyzyljany salsaň, sygyrsaň bolýa. Tutuş, tutuş salaňda-da bolmaz ol. Sen näme-de bolsa al aňyrda sal. Bä, sen maňa ynanjak ýaly görýän welin. Ana, hana, şuň oýnuna seret. Ana, hol toýdan keýp bilje gelýän ýigidi görýäňmi? Hä? Şunçalaryny welin edil ýöne. Görýäňmi? Gel jürlege, gel jürlege, hä? Hony aňryk ýöret. Honymy? Ha. Seret oňatça seret. Heý waý. Indi bärik ýöret. Bärikmi? Ha. Aňryňa seret sen beýläňe. Heý waý. Gel jürlege gel arzan jürlek waý el ýetel çagajyklaryňyzy begendirersiňiz. Agam, agam tüýki jürlegiňden ýokma ýene. Haýsy? Eý, Hudaýa şükür bar ekeni, ýok bu kaň diýip bara. Hiç ine ine. Ýok bula dä, bula dä, ýok bula dä. Seň diýýäniň ine jübimde. Aýratyn saklaýan. Aýratynmy? Agam şonyňda satsan agam. Ýo ýo ýo, düýn alyp gitdiň-ä how sen mundan. Düýn alan bolsaň nämä gerek? Alyp gitdiň-ä düýn. Düýnkini ýitiräýdim dä. Oý, muňa ser. Ýitirmeli näme ekeniň-dä. Nämä durýan, ony bir jürledip bir göreýin how agam. Nädeýin, bereýinmi? Agam gaýrat etsene. Aý, ýeri bolýar. Näme satyp berdiň-ä? Ýalbaryp durmasaň, ony satamok, bu gaty, gaty gymmadyň bahasyny. Hawa, hawa. Boldy. Eý, utan, utanaňzokmy şeýdip jürlük satyşyp bermäne. Yrsgalyny gaçyrýaň, o bärde, beýtme. Ezizim diýýäne, kän garaşdyran däldir indi. Hah, indikile garaşdyrmajak bolduň how. Gel jürlüge, gel jürlüge. Ýaňkyňdan birini al. Ýok, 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 berjek gel. Berde näme satýaň a? Aý, satsamam ýaňy aljak Gel, diýip jürlügi durdum. beriň diýip dursuň. Diýemde näme, bu gaty gymmat o bu da, bu da. Ha. Ýaňkyň ýanyndakyny aýyrýan barmy? Ha, omy ine, ine, bi, bunu alsaň aýyrýar. Şondan bir bäş sanysyny alaly. Ha, bolýar. Aý, bäşi ýok, arzan bolýar. Bäşi ylalaşjak gel men. Iki bahasyna. Ýok, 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 ýok. Bäş. Ýok. On, on bahasyna. Onmy? Ýer ýüzülen dursaň beräýin. Aý, näziň akdyran bolýaň, saçarsyň. Aý, aha. Mamyn alar, ha. Berk saklagyn, haýryny bersin, haýryny. Men gitdim. Çaltrak git. Kitabyny bile çagyraýyn-da. Işlemeýäni satdy öýdýän maňa. Aý döw öýdýän. Ýagşy meni çagyrdyňmy? Aý ýok edil sen-ä çagyramok. Oho! Näme, saňa-da jürlük satdylarmy? Aý saňa-da satdylarmy? Wah, maňa-da satdylar-a. Jürlük bilen jürümi dikäýen ekenler-ow. Aý zeleli ýok-la. Gülüşdik, degişdik boldy-da. Gülşat. Hawa. Şahannazlar atly bäsleşigimizem-ä tamamlanyp barýar. Hawa, näme bilen jemleýär? Toý bilen. Toý bile bolsa, toý bilen bolsun. Oho! Keýwany, gelýäňmi sag-aman? Waý, gelýän-le kakasy. Haý, haý, seniň ýöreýşiň arslany şiri ogşar. Waý, kakasy, Maňa oýun etmesene, meň şu wagt oýun ýadyma düşenok. Ýadap geldim. Keýwany, häzir bir goşgy aýdaryn welin, ýadawlygyň ýöne zym uçan ýaly bolaýar. Waý, sen meni mundan öň goşgy bilen wasp etdiň, men indi wasp eder Ýo, ýaly. diňle keýwany. Sen, sen meniň dilberim, janymyň jananasy. Çynymy gyz? Iki jahan serwerim, köňlümiň gamhanasy. Yklym perizady sen, gamgyn köňlüm şady sen. Sen bir yşkyň ody sen, men pahyr Perwanasy. Goýsana kakasy. Alaý şulam gelmesiz wagty geler. Öň üstünden göle gaçypdyr. Näme? Göläňiziň aýagy joýa gaçypmy? Hawa-laý. Şeý diý-dä onda. Şeý-dä şo. Keýwany. Hawa. Men onda baryp gaýdaýyn. Ha, baryp gaýdaý kaka, baryp gaý. Gowymy eneje ýagdaýlaň? Alaý! Inim iki gepiň başyny çatybileňok. Waý kakasy. Bal aýt gelneje. Senem ýaňky bilen ýürek et nädip ýaşaşy bilýäňaý? Ow iki sapar üskürse zähreli etjek a. Waý beý diýmesene. Potdyş kakaňa beý diýmedik ki. Aý nädem. O zatlar hiçligi. Hany sen özüň barada gürrüň bersene. Bu günler näme işleýäň? Menmi? Hä. Oýun goýujymyz maňa aşyk-maşuklyň keşbini berdi, indi aşyk bolup ýörün. Wiý, şu aşyk bolup ýörün. Hä. Onnoň aşyk bolup ýören bolsaň, bu gün işe gitmediňmi? Oho, gelneje men ýaramok. Näme bolýa? Gözüm agyrýar meň. Haýsy gözüň? E, şulaň biri agyrýar, ýaman erbet agyrýar. Tekki? Hä? O gözüň içinde bir zat barmy? Aý, zat bolanda sen görebilesiň ýok-la ýaşyragy bolmasa. Öýde şemke ýaly ýokmy görkezaý indi. Wiý, ana, öýde şemşat jan ara. Şoňa göz ýetijedir. Gaýrat et gelje men gözümiň maraňkylagy urady. Häzir, häzir. Ana başym aýlanýar, püf derrewräk gelin şoňa. Häzirjek, häzirjek. Bu näme-de bolsa gelewersin. Waý, ýene geläýipdir-dä. Näme üçin geldiň? Ýaramok, öň özüň gelmeseň gelmeli boldy anaýma. Waý, şeýlemi? Hawa. Öýüňde dagy takat edip oturybilmediňmi? Takat edibilsem geljek waý boldy. Waý, niriň agyrýar? Gözüm agyrýar-ow. Gyz, Hä? düýn-ä aýagyň agyrdy. Hawa. Öň eliň agyryp geldi. Hawa. Bir abat ýeriň gözüňdi-dä sen. Dur-ow, abat ýer kän entek. Näme? Entek saçym agyrýar diýemok. Haýsy gözüň agyrýar? Ana, şu agyrýar. Hany, hany? Ana. Waý, gözüň içinde çöp baýanda. Ezizim, o seň çöp diýýäniň söýgi bolaýmasyn-ow. Şeýlemi, kagy? Waý, elim döwdüň, kagy. Ýaňy geldim bolup ara. Hawa. Kakaň, ejeň neme goşgyly wasp eden bolýar. Aga, şu günler şolar goşgy aýdyşan bolýarlar. Menem seni goşgyly wasp edeýinmi? Waý, goşgy bilýäňmi? Bilýänmikam öýtýän, diňle. Aýdyp bersene. Diňle. Durmuşda toý tutmak bolsa-da gowy. Gowudyr-la. Deňimden geçirdim ençeme toýy. Geçirme. Bir ýyl däl, on ýyl däl, bul ömrüm boýy men saňa garaşdym, saňa garaşdym. Maňamy? Hawa. Diýdiler, garaşma ýylgyrman, gülmän. Onda-da garaşdym, sözlerin alman. Kime garaşýanymy özümem bilmän. Oho, potpis kaka. How! Eýýäm geläýdiňmaý? Howwaý köşek, eýýäm geläýdimaý. Joýamyzyň taby neme gölämiziň taby nähili eken potpis kaka? Göläňiziň taby erbet däl ekenaý. Seň ýagdaýyň nähili? Meňkem şu taýda erbet däl. Näme işleýäň? Oýna taýynlyk görüp durun potpis kaka. How inim, oýna taýynlyk görjek bolsaň, meň öýümden başga ýer tapmadyňmy? Obaňyzda täze medeniýet öýi bar ahyryn. Şo taýda taýynlyk görseň bolmadymy? How, Potdyş kaka, medeniýet öýi bar welin, oň içinde şemka ýok. Be, keýwany näme? Ýaňkam degişgen ýigit-ow. Hawa-la. Haý, tüweleme. Gyzym, bu gün degişmeler baýramydyr. Ýogsa-da, ýaňky aşyk ýigidem çagyraýalyň. Hä, çagyraly kaka, çagyraly. Dikgim! Ow, dikgim! Hany gel hany bärik. Hany gel hany Dikgi jan. Näme boldy? Dikgi jan. Inim, bu gün goşa baýram, goşa toý. Bildi. Biler diýen adam. Heý, Dikgim. Gelsene haw entek. Heý, Dikgi jan. Inim, bu gün goşa baýram, goşa toý. Aý, geç. Alaý bir ziňkilläp ýürege düşdüň-aý. Näme baýramdygyny bir diňle ahyryn, how. Özüň aýtaýsana-aý, biz-ä utanýas-how. Bolmanda-da özüm aýtjak. Bu gün hem-ä degişmeler baýramy. Onsoň Ýene berekella, bildiň, Şemşat gyzymyň doglan güni. Berekella. Aha, nätdiň-aý muny potdyjka? Hä. A beýtme, alana-ow. Hä, sowgat alarsyň inim. Şahandazlar! Geliň, toýa başlalyň! Diňle meniň zarymy, zarymy saňa berýän, Ýassygymyň ýaryny, ýaryny saňa berýän, Ak şapagyň alyny, gijeleriň şalyny, Bu dünýäniň malyny, baryny saňa berýän, Bu dünýäniň malyny, baryny saňa berýän. Bäsleşigiň ahyrynda ýeňiji bolan wäşiler toparlaryna Türkmenistanyň Medeniýet we teleradioýaýlymlar ministrligi tarapyndan gymmat bahaly sowgatlar gowşuryldy.